Essalawmaleýkum Türkmenistanlylar. Ýene-de men Hydyrow Kakymyrat. Şu gün 5-nji awgust 21-nji ýyl. Düýn men Dursultan bilen gürleşdim. Hoş habar aýtdy, biziň ogullar çykandygyny. Begenip, şat bolup, nirä özüm goýjagymy bilemok. Ýöne şo taýda bir begendirmeýän zat Serdar galypdyr, Myraly. Şoň içinde. Onam şu gün çykarar diýip Adam beý söz berdi. Şu taýda hemmesine sag bolsun aýdýan, şu işe gatnaşan, aýratyn Dursoltana. Sebäbi işinden galyp iki günläp şolaryň yzynda ýörüp. Indi näme diýseňiz professionala professional diýmeli sag bolsun aýtmaly Allamyrat Rahymow. Näme üçin? Şu doly suradyny gurnap berdi birinji awgustda nähili ýagdaýly boldy. Doly suradyny gurnap berende şu Farhat Durdyýewi blogeri nädip ilçihanaň içine girizip urup başlap. Taganbaýewiç, men şu gün öz hak-hukugymyzy goramak üçin Türkmenistanyň konsulstwasyna türkmen raýatlary bilen bardym. Şo taýyk baranymda iki sany türkmen oglan, biri Lebabyň Galkynyş etrabyndan, biri-de Lebabyň Garaşsyzlyk etrabyndan. Iki oglan bizem protesta geldik diýip meni aldaw ýoly bilen Hyundai Elentra maşynynda alyp posolstwanyň arka gapysyndan saldylar. Içeri girenden soň, içerdäki posolyň işgärleri bolan Merdan we iki sany ýaşulyň eline, Ine getirdik, indi näme etseňiz ediň diýip, goýup gitdiler. Olar içerik salyp, kameralary öçürilmegini söýlediler. Kameralar öçürilenden soň, meni sekiz kişi bolup urmana başladylar. Sekiz kişi bolup urdular. Ben huşumdan gidene kadar urdular. Ondan soňra Meni urup bolanlaryndan soň Aşgabada telefon etdiler. Aşgabada jaň edip, Aşgabadyň komitetlerine Arkadagymyzdan ötünç soramagymy mejburladylar. Menem hapa haýyş sögdüm. Ötünç soramajagymy söyledim we ýene urdular. Soňky sapar uranlarynda dişim döwüldi we huş. Serediň adamlar. Bular Türkmenistanda edini etjegini edip Bidünçilik bu uje çenden geçdiler. Bular oýla daşary ýurtda-da beýle zat edip bolýar diýip. Bular çen diýen zat bilenaklar. O ýadyňyzda ýokmy ýegenleri o taksisti bu ýoldan git diýip kellesini tark etip diýip aňarkaý diýip goýsaňyz ogullar. Bu ýoly tark etdir, göwne diýip. Bular bara şu zatlary çinownikler, hünärmentler şu zatlary öwrenipdirler da. Indi daşa ýurda baryp Türkiýeň ilinde şo zatlary etjek bolup synaşyp başladylar. O taýda näme diýseň Farhadyň çöregi bütin eken. Çöregi bütin diýende oň bagtyna şo türk howpsuzlyk e, hususy howpsuzlyk firmaň adamy girip şo za şo bidügünçiligi görende o näme edip otyrsyňyz diýip ony çykardy daşyna. Ýogsa o taýda bar-a, oň ikinji Süleýman Tursunbaýew bolmaly oň. Ikinji Süleýman Tursunbaýew. Näme üçin? Sebäbi muny girizip myžžygyna çykaryp urdular. Özüňiz eşdiň-ä o näme diýip oturan. Onsoň prezidente ötünç soramak üçin jaň edýärler bular. Görýäňmi bular praktika halkyň ruhuny ýykjak bolup otyrlar. Bulara şo 2022 2002-nji ýyldaky noýabr aýdaklary aýdakylary ýaly mysal gerek bulara. Ýöne halkam halkam indi galdy. Galkyndy, oýandy. Tüweleme gahryman, näme diýseň gahryman Farhad aýdypdyr, meň palan palanym iýipsiňiz siz diýipdir. Şu ýerde näme diýseň mertligi. Ýöne şoň bar-a, özi aýdyşy ýaly, men şu taýda oýladym diý, kim meni halas edip çykarar diý. Şoň bagtyna şo türk Hususy goraýan her kärhanaň işgäri çykaryp alyp gitdi, howpsuzlyk kärhana. Çykaryp. O näme üçin o zatlary etdi? Sebäbi olam bilýär. Ikinji Jemal Haşogi olary gerek däl türk iline. Sebäbi türk ýurduň abraýyny düşür. Ýöne şu taýda bar-a. Belläp geçmeli. Adam beýiň mertligini. Käbirler gaçyp ýören wagtynda Adam beý baryp hakyky türkmen raýatlaryň türkmen arkasyna. kuwwatly iş alyp bardy. Şoňa sag bolsun aýtmaly. Şoňa sag bolsun aýtmaly. Mert adamlaryň biri. Şu türk dünýä üçin, türk ili üçin janynam bermäge taýyn adamlar bar eken. Türk raýaty. Belläp geçin, türk raýaty. Şo taýda ýurdy köp. Türkmen adamlary. Biziň adamlar näme diýseňem şu taýda bar-a. Şo Ýaşyl köýüň polis müdiri satgynlygyny bildirdiler. Bir gezek däl, iki gezek däl. O taýda uje şeýle zat bolup otyr. Satma. Ýöne şo Adam beý şo içeri işler ministrligine şo taýa duýdur, duýdurdy, ýetirdi. Şu türk telewiziýasyna çykyp. Ediyor. Polis Türkiye'nin polisi, Türkmenistan diktatörünün polisi değil. Polis işgüzarlık yaparak saat 16'da gözaltına aldığı kişilerin listesini konsolosluğa veriyor. Konsolosluk da oraya bir dilekçe yazıyor. Efendim bunlar bunlar teröristler bize saldırı yapacaklar. Ya diyorum ben polise beni niye almıyorsunuz? Bu organizatörü benim. Adalet platformu olarak biz düzenliyoruz bu toplantıyı. Beni içeri alın. Onların bir suçu yok. Onlar toplantıya katılıyorlar. Beni içeri almadılar. Yemek vermediler. Dün gece saat 1'e kadar avukat arkadaşımız gitti yemek verdi. Şu saate kadar da yemek vermediler hala. Şu anda Pendik Geri Gönderme Merkezi'ne, göç idaresine gittiler. Hı hı. Biz İçişleri Bakanımızın cep telefonuna, Adalet Bakan Yardımcımızın e, cep telefonlarına bu durumu anlatan mesajımızı ilettik. E, baroya, e, baroların ikisine de İstanbul'daki iki baroya da bunu bildirdik. E, siyasilere diyoruz ki bir e, Türkiye'de aynı Çeçen davasında olduğu gibi adam kaçırmak Türkiye'ye yönelik bir e, suçtur. Türkmenistan diktatörlüğü e, oradaki yetkililer benim de içeri zorla almak istediler. Benim de üzerimi aramak, çantamı aramak istediler. Kimlik sordular. Dedim ki ya burası Türkiye, Türkmenistan diktatörlüğü değil. Sizin böyle bir hakkınız yok. Şu bolan bidügünçilikleri aýdyp başlanda türk jemgyýeti hemmesi nägilelik bildirip başlanda ýokardan şo zatlara üns berip polisine näme edip ýörsüňiz diýen ýaly edip şo biziň ogullary sekiz oglanlary gur tok ýedisi çykdy gur neme şu günem şu gün bäşinji nemede awgustda Serdaram çykarar diýip umydymyz bar. Sebäbi olara men ýene bir gezek aýdýan ikinji Jemal Haşogi gerek däl. Ýöne biz şu taýda şu pursady peýdalanmaly. Şu pursady peýdalanyp dünýä jemgyýetlerine, dünýä iline belli etmeli. Türkmenistanyň konsullygy, diplomat işgärleri bidügünçilik edýändir. O kimden gelýär? Ýokardan buýrukdan gelýär. Gurbanguly Berdimuhamedow we režim işgärleri. Käbirleri maňa aýtdy, o taýda aýratyn Mämmethan Çakanow ugratdy o adamlary gaty görüp, pereworotda günäkärleni üçin diýip. Ýöne men aýdan zadym Mämmethanda däl. Bu gürrüň režimde. Hiç kim günäsini ýuwup bolmaly däl, günäsini çekmeli däl. Ýuwma, ýüzüni ýuwmaly däl, bagyşlarsyňyz. Hemmesi günäkär şu taýda. Hemmesi günäkär. Eziz adamlar. Indi şeýle ogullar bar wagtynda Farhat Durdyýew, Aziz Mamedow o taýda e, e, Murat diýip guşul oglan. Olar esasy şikes ýene bir oglan bar. Merdan Batyrow. Şolar agyr agyr ýagdaýda, agyr şikes ýetirdi olara. Tenine zatlar. Şolary häzir bar-a Türkmenistanyň konsuly adreslerini bilip basyş etjek bolýarlar. Arzasyny alsyn diýip. Biz häzir bütin Türkmenistan jemgyýeti bolup daşary ýurtdaky bulary özümiz goramaly. Gorap olara göwünlik bermeli. Daşary ýurtdaky şu işi çişirmeli. Türkmenistan bidüwünçilik edýär. Hakyky bidüwünçilik edýär. Aýratyn ogullara sag bolsun aýdýan. Kim gatnaşan bolsa şo mitinge baryp gorkman çykanlara sebäbi galkynyş boldy. Galkynyş boldy. Indi soňunda-da näme diýsemem DWT-iň agzalaryny, häzirki DWT-iň agzalaryny gutlasym gelýär. Düýn Musa Türkmen maňa dizlaýk goýup, namazyny okap, Birleşen Millet Guramasynda ýerleşýän dünýä haýwanat dünýäsini goraýan jemgyýetine arza, DWT-iň agzalarynyň adyndan arza alyp bardy. Sebäbi tebigatda kyn tapmak towşan bar, gara guşakly. Şony aýratyn goraň diýip arza berdiler. Sizi gutlaýan, siziň arzaňyz tassyklandy. Adam gorap bilmeseňiz bir towşanlary bir goraň. Sag boluň, indiki duşumyza çenli.